Assalamu alaykum Türkmen Portal web saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Biletin elematly gepleşigimiziň bugünkü sany ýene-de öz söýgüli tamaşaçylar bilen. Bugün gepleşigimiziň çäklaryny mehribanlar biz kino sunuty, ýagny film barada ýörite gurrunlarydyr. Film bu içinden ýürek gıtgın şiirler aýrylan durmuş diýip belli ingliz hem Amerikan kino rejissörleri Alfred Hitchcock kino sunutyna baha berýär. Häzir kuwatda biziň hiç berimiz durmuşymyzy kinosuz gödöňüne getirip bilemdi. Kino sunuty şu wagtky ösen derejesine ýetýänçe nähili ýollar geçdik. Ilkinji kino haçan we nerede döredi? Onu döreden kim? Bugün biz şu sowallaryň hemmesine siziň üçin jogap bermäge çalışarys. Şonuň üçin hem bizden daşlaşma. Kinematograf sözi Fransuz kinematografy sözünden gelip çıkıyor. Bu söz hem iki tane Grek sözlerinin birikmesinden, yani hareket hem yazmak diyen sözlerinin emele gelen ýöretde bir bağlanşydy. İlkinji kamera bizim eýýamyzdan öň 5-nji asyrda Hytay ýazgylaryny agdalyp geçilýär. Onuň ady kamera obscura bolupdyr. Kamera obscura latin dilinden terjime edilendi. Garaňky otog diýmegi aňladýar. Ol kameralar çyndan bir diwardan deşik-deşilen garaňky otoglar ýa-da ullakan gutular eken. Günüň şohlasy şol deşikden geçip otogyň beýleki diwaryna başaşak öwrülen suraty, ýani şekil görkezýär. Orta asyrlarda olar ýyldyzlar öwrenmek üçin astronomiýada ullanylýar. İtalyan suratkeşi meşhur Leonardo da Vinci bolsa, obskura kamerasyny surat çekmek üçin ullanýar. 1659-njy ýylda Gollandiýaly alim Christian Huygens jadylçyra adyny alan guralyň çyzygyny döredýär. Ol öz gedeginde ilkinji kinoproýektor bolup durýar. 1829-njy ýylda Belgiýeli alim Joseph Platte ençime tejribelerden soň fenakisteskop adly gural döredýär. Ol gural gymyllaýan suraty görkezmek üçin ullanýar. 1870-njy ýylda bolsa dünýä belli Stanford Universitetining düýün tutucu Leland Stanford at çapan wagty bir wada hemme toýnagy ýerden gallarya diýen çaklamany öňe sürýär. Dostlar bolsa onuň çaklamasynyň üstünden gülýärler. Bedewler gatyýyndan bolan soň olar bir çapan wagty toýnaklarynyň hemmesi bir wada ýerden howa galýar. Ýa-da bir kisi ýere degýärmi? Adamyň gözi bu zatlar görüp ýetişen. Doğrudan. Ondan ýan Stanford öz tanış suratçylarynyň biri bolan Edward Muybridge çapyp barýan atlaryň suratyny alsa oňa $25,000 tölejakdygyny aýdýar. Garady gepin gysgasy Stanford bu jedelle ýeňýär. Ýanky suratçy Muybridge bolsa bu pikiri ösürip 6 ýyldan soň surat alyş tehnologiýasyny atyň hereketini ýigderlikde alýan 12 kameraň üstü bilen ösürýär. 1877-nji ýylda Thomas Edison tesiýän fonograf adly enjamy döredýär. 1889-njy ýylda bolsa Thomas Edison öz injeneri William Dickson bilen kinetoskop gymylaýan suratlar görüp bolýan enjamy oýlap tapýar. Emma bu enjamda kinolary diňe ýekeji adamy görkezmek üçin ýetlenipdir. Stanford'un jedelini 15 ýyldan soň Thomas Edison ilkinji kinostudiýany döredýär. Ol darajyk agaç çatmany gurýar we diwarlaryny gara reňkde boýaýar-da çatmaň üçügünni de gün nüşerýal ýörüýär, deşik döredýär. Bu kinostudiýa Qara Maria diýen ady göteripdir. Ol ýerde de kinetoskopa düşürilen ilkinji filmleriň biri 5 sekundlyk askyrma sahnasy bolýar. Kinematografiýanyň düýün tutucular hökmünde dogallar Louis we Auguste Lumière'ler hasaplanýar. 1895-nji ýylda dogallar Lumière'ler Edisonyň döreden guralynyň höweslenip, uly zally köp adama kino görkezip biljek gural döredýärler. Ol gural kinematograf adyny alýar. Thomas Edison bolsa şol ýyl ilkinji reňkli filmi döredýär. Dogallar Lumière'ler 1895-nji ýylyň 28-nji dekabryna Parijdaky Grand Café kafesyna sessiz, reňksiz, ýagny ak-gara görnüşli dowamly 48 sekund bolan Otlynyň La Ciotat stansiýasyna gelmegi atly dokumental filmi halk köpçüligine görkezýär. Filmde Otlynyň demir ýol menziline gelmegi ekranyna canlandyrylýar. Ekranyna görkezilen täsirligi hereket edýän suratlara heni öwrenişmedik tamaşaçylar özlerini tarap gelýän Otlyny görüp bir wada aljyrapdyr. Ilkinji görkeziliş kafe 33 frank möçberini girdejisini getiripdir. Şol günüň ertesi bolsa canly suraty, ýani kinony görmek isleýän adamlar şol kafeýanyň agyna nowata durup başlapdyr. Şeýdip kino sunuty öz tamaşaçylaryny ýygnap, ýörgülli bolup başlaýar. Kinonyň ilkinji görkezilen güni, ýagny 28-nji dekabr bellep goýulan halkara kino güni diýip bellenýär. Şu adam ýörgüllidir. Şol taryhy günden soň kino sunuty dünýäge ýarap başlaýar. Ilkinji komediýa filmi Edilen Suwarjy adly film hasaplanýar. Ilkinji biziň gündemimize gelip ýeten reňkli film bolsa Loya Fuller'in Tansy adly gysga metrajly film bolupdyr. Ol ak-gara reňklerden 1849-njy ýylda düşürilýär we 1895 we 1896-njy ýyllarda bolsa 50 reňklenilýär. Iki asaryň çatyrgyna ýaşan beýik rejissörleriň biri George Méliès bolupdyr. Onu aglaman geçmek bolmaz.
Sebäbi ol kinoň sunugaty öwrülip biljegine düşünen ilkinji adamdyr. Kinoň dörli şekillerde iýdigderiligi bilen bir wakany gurrun berip bilýänine, bir söz bilen aýdylanda bolsa montajy üns beren, ilkinji bolup kinoda şekilleri montaj arkaly birikdiren Melies hasaplanýar. Bu rejissörüň iň belli filmi Aya Siyaha datly fantastik filmdir. Kinonyň dören gününden tä geçen asyryň 20-nji ýyllaryna çelli kino sessiz bolupdyr. Şol sebäpli hem döwri sessiz kino eýýamy diýip ýörüýte ad beripdirler. Ol wagta çelli bolsa kinolar ýörüýte dowamlylygy 15-20 minuta çelli ýetmegi başarypdyr. Ekranda görkezilýän kinonyň özüne ses bolmasady, kino görkezilýän wagty keçirek orkestr ýa-da bir pianinoçy zalda oturup kino hereketlerine görä saz çaldyr. 1920-nji ýylda bolsa kinoda ses gerekmi ýa-da ýok diýen suallar ýüze çykyp başlaýar. Gözüňize getirip görüň, köp adamlar sese garşy bolupdyrlar. Ne etip beýle bolýar? Olaryň içinde sessiz kinonyň beýik aktýory Charles Chaplin hem bar eken. Kino senarist Viktor Shklovsky bolsa, gepleýän kino edil aýdym aýdýan kitap ýaly gerekmejek bir zatdyr diýen bellek geçipdir. 1926-njy ýylda Pavel Tager tarapyndan sesli kinonyň sistemasy bolan Tagefon döredilýär. Robert Bresson sesli kino ümsümlügi aşdy diýip bellek geçipdir. 1927-nji ýylda düşürilen Jazyň aýdymçysy filmi kino taryhyndaky ilkinji sesli we dol metrajly sadly kino film bolupdyr. Haçanda kinoň gahrymany birden "Garaşylman durqa, duruň. Sizden tek hiç zat eşitmediňiz" diýende kino tomaşa edip oturan adamlar hayran galyp uly şowkunda öretipdirler. Dagy näme, olar taryhy portada başdan geçirdiler. Sebäbi ilkinji sesli filme tomaşa edýän ilkinji tomaşaçylar bollar. Filmde bari ýok bir neçe sözlem bar eken. Ýöne şolam adamlara uly täsir etmegi başarypdyr. Ençeme kynçylyklar başdan geçiren kino sunugatyna ak-gara renkli kinolaryň ýerine dol renkli kinolar gelýär. Ýagny renkli kino lentalar oýlan tapylýar. Elbetde bu oýlap tapmaçylyk hem adamlar kinolar renkli görüp başarypdyrlar. Ýöne olar ýa 50 renk berilen ýa-da dol renkli däl, ýagny takygy 2 ýa-da 3 tane renk bilen çäklenýän ýörüýte kinolar bolupdyr. Renkli film düşürmek qymmat bolýarly, hem de hiliniň petrak bolýarly sebäpli olara känmer isleg bildirilmändir. Şol wagtlaryň usul kinolary ak-gara renkde bolupdyr. Olardan Technicolor, Gaspar Color ýa-da ak foýaly bir neçe tehnologiýalaryň döredilmegi we olaryň kämilleşdirilmegi bilen geçen asyryň ortalaryna kinolar renklerden dol we dogry görünüşinde tomaşaçysyna geçirmeye başladı. 1970-nji ýylda Kanadanyň Multiscreen adly kino kompaniýasy tarapyndan IMAX ulgamy döredildi. IMAX-yň aýratyrlygy onuň ul ekrany bolýar. Ul ekranda görülen film adamlara edil kinonyň içinde oturan ýaly täsiri galdyrýar. 1999-njy ýylda ilkinji sanly kino proýektor döredildi. Onu görkezilen ilkinji film Ýyldyzlaryň uruşy ýaly Star Wars bolupdyr. Bu kino özüniň ýokary hili bilen köpleri hayran galdyrmagy başarandyr. Häzirki wagtda köp rejissörler sanly kamera uly üns berýär. Türkmenistanda ilkinji gedek kinolaryň 1926-njy ýylda Aşgabatda görkezilip başlanýar. 1929-njy ýylda Aleksandr Vladechuk Ak Altyn adly ilkinji dokumental çeper filmi ekranlara çykýar. 1936-njy ýylda milli filmleriň sesli çykarylyp başlanan ýyly bolupdyr. Kino gahrmanlar ekranda gürläp başlaýarlar. Şol ýyllarda rejissör Nikolay Tsikhonowyň 7 ýürek döşi, rejissör Aleksandr Makovskyň Ummory we Yevgeniy Ivanowyň Barkowyň Dursuny we başga da ençe meçeper filmler kinoteatrlaryň ekranlaryna çykarylyp ýyldız bolmagy başlanýar. 1948-nji ýylda Yevgeniy Ivanov Barkov ilkinji türkmen sadly komediýasyny Uzakdaky gelinligi tamamlaýar. Onda alty garlyfyň baş gahrmanyň roluny da çykyş etýär. 1960-njy ýylda Bulat Mansurov özüniň ajaýyp filosofik filmini suraty düşürýär. Onuň diplom işi Şükür Bagşy türkmen kinosyny bütün dünýä meşhur etdi. Filme Mawtumul adynaky halkara bayragy berildi. Tomaşaçylaryň, ýagny kino feýçileriň arasynda uly meşhurlyga eýe bolan kino sunugaty ösdi. Özgördi hem de öz kämilleşmegini dowam etdirdi. Häzirki wagtda kinonyň renki, hili, sanly tehnologiýalaryň kämilleşmegi kino sunugatyna uly isleg döredýän hem de tomaşaçylaryň sanyny hasam artdyrmagy başarýar. Biziň ýurdumyzda da halipa şähertlik ýoluny dowam etdirip, täze rejissörlere täze filmler suraty düşürip halk köpçüligine ýetirýärler. Olaryň içinde taryhy filmlerim, häzirki döwürmizden söz açan filmlerim, ertek görünüşindäki filmlerim ýörüýte öz adlygyny hiç hili görkezýär. Çünki kino sunugatynyň ösmegi bilen dürli janrlar dörep, olar barha kämilleşýär. Başdan geçirmelermi, drama, komediýa, fantastik filmlermi, ýa bolmasa köp bölümli filmler, seriallarmy, islen filmiň saýla berme. Asyl nähili filmlere tomuş etmegi halaýar.
Biziň bu videomyzyň aşagyna öz pikirleriňizi kommentariýa ökmünde goýup bilersiniz. Mähriban tomoşaçylar, biletin gelýän gepleşigimiziň hem şu gerek sanly ýetirmek bilen gyzykly pursatlanmaz we ajaýyp maglumatlarmy hemşulardan barat. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşyldyk. Sebäbi bilşiňiz ýa Türkmen portal hemişe online. Ýadyňyzdan çykarmagy we elmydama biziň bilen galyň, çünki Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmekdir. Yenek güllerde, yenek gepleşiklerde görüşýänçe hoş sag bolun we elbetde özüňize gowy